Duşun ahyrına gahrman arkadağımız hemde Neda Berger medeni hyzmatdaşyň Türkmenistan bilen Austriýanyň arasynda gatnaşyklaryň mundan meýlekde ileri turýan ugurlarynyň biri boljakdygyna bir anan bildirip, birege iň gowy arzuwlaryny beýan etdiler. Gahrman arkadağımız bilen bolan duşdan soňra Neda Berger habarçylarymyza şeýle gurun berdi. Salam, iz Wiener. Men Türkmen Austriya Jemgyýetiniň ýolbaşçysy Neda Berger. Wienadan güneşli Aşgabatda salamlar bolsun. Türkmen halkynyň milli lideri, Türkmenistanyň halk maslahatynyň başlygy Gahrman Arkadağ bilen duşumyz işin we netijeli ýagdaýda geçdi. Men öňe bilen Gahrman Arkadagy Austriya Respublikasyna gelip duşmagy wagt tapanyk üçin tüýs ýürekden hoşallyk bildirdim. Bu duşugy özüme bildirilen uly mertebe hukmyna kabul edýän. Biz duşuň dowamyny Türkmen Austriya Jemgyýetiniň şu ýyl üçin kesgitlen meýilnamalaryny ara alyp maslahatlaşdyk hemde geljek ýyla niýetlenen çäreler boýunça pikir alşdyk. Men pursatdan peýdalanyp Türkmen Austriya Jemgyýetiniň işine ýakyndan gollaw berýäni üçin Gahrman Arkadagy çoňur hoşallygymy beýan etdim. Sözümiň ahyryna bolsa, Gahrman Arkadagy hemde Türkmenistanyň prezidenti Serdar Berdimuhammedowa berk jan saglyk alyp barýan işlerine üstünlük, Türkmen halkyna awadançylyk, söýgüli Türkmenistanyma bolsa parahatçylyk arzu edýän. Sag bolun.